salam bilen gowunlar, goý sedilsin salam bilen düğünler. Ya dinin çyn dostluğa öwrülsin bir-birine salam beren adamlar. Assalamu alaykum hormatly toýmada gatnaşan mehmanlar, doganlar, dost ýarlar, garyndaşlar. Ine bugünkü günde gadymy tejen toprağımızda bir syýragdan sarpalanýan, hormatlanýan Bäşimovlaryň döwletli ojagyna biz siziň ählijaňyzy hoş gördük. Taýsy bugünkü günde atalyk enelik borçlaryny bir kemsiz ýerine ýetirýän Merdan aga, Zerengenje toýlar gutly bordun. Allah azan döwletli ojagyna elmadama toýlar bordun. Bugünkü günde ýerlen suwdan gorap ýetişdirilen prezident durmuşa çykýan gaýdymaz, mehriban gaýdymaz. Mehriban gaýdymyzda ýürekdeş ýan ýoldaş boljak dostumyz, aman dostumyz bilen tutýan bagyt toýy, ykbal toýy, nikah toýy hormatly adamlar. Dawramyzyň başlangyjy näme? Durmuşa çykýan gaýdymaz, mehriban gaýdymyzyň mehriban käbeti Zerengenjemizde uly hormat bilen söz berýär. Şeýlekem öýlenýän dostumyz Amanjanyň mehriban käbeti Aýbelek genjemizde uly hormat bilen arzuly toý mikrofonla çagyrýar. Mehriban käbeler, mehriban ýeňeler. İlkinçilerin katarına gelseňiz, ýürekdäki arzuwlaryňyzy bugün günde bir beýan etip berseňiz. Mehriban ýetmanly, dogamalarynysy, şu fiýlar birin şartlaryň taýyşmany berilmesi, birin hemmäňide köp tawar taýýar. Allah'tan filmim hocalarından toy bopdy. Gaýdym. Köyün ýarym bilen uza oturup, bahty ýaşaban arzu eden bar. Hakyň adynary unutmaýan. Özüm bilen gaýrym. Hakym öýde bar. Olam teň bahty bolmagy tüýp ýürümden arzu edýär. Inem Hudaýda söýleýär. Geldim var. O ama. Aýratyn Bäşimovlaryň döwletli ojagyny bugünkü günde owdan akşamyň tansylaryny tant meýdançasyna çagyrýar. Ustad Bäşimov Serdar Eliýew toý dowramyzda bugünkü günde owdan aýdym sazlar bilen dowam edýär. Solqunmaly men haladym, gözlerimden sen almadym. Görkün aya men yanadym, oýdum kalba aýgygadym. Yüregimde adym mehri, dermanım jana, arzulum mehri. Ayın yoktur görküňe ýerde, aşyk boldum galyn berde. Ajap sal bolup bassan perde, waspyň edýär sen gyýmyrda. Gelen okyana gelerde mehri, dermanım jana, arzulum mehri. Arzulum mehri, çağırıp seni söylesem sözüm, görüp bolmay kara gözüm. Bezenle bilere günce değiştirdim, armanım yok tutsadım elim. Bolay gülüm benim dilbelim mehri, dermanım jana,
yanlışım bolmaya dilleden yürekten şan sevey senle ya duymadım mehrini güledim ilk ya gülürüm seyse de diyemedim şanla ya gözü bağırdım bilmedim minne ya Sözcanın çıkmamı söylemde ya Yüde tay kursak da mehrin bolsun ya Yaş kalbin arzu tolkun deyur ya Yaşlık var erkana coşyan deydir ya Ağlama inne ya yanlışım olmaya Dilleden yürekten şan seveyim senle ya Duymadım mehrini güledim Alo. Ay havalar yağdırın. Yok yok. Olmaz. Ağam olmaz. Ay hava canım. Ağam değil. Ayım, oturma. Ay, toyda aman oldu. O işte doğru demaydım. Kıydım. İcendenim, kalkandanım radi oldu. Radi ece. Diyen toyum ettiniz. Diyen fatam giydirdiniz. Sağ olun. Diyen başım getirdiniz. Ece can, senin em radi, kakam cananım. Senden aylanayım balam. Ay balam. Sizin vaktinize olup yaşamak ne diyettin ne alayım. Kıydım can. Senemin değil gerçekten ya. Ertirim gelin ağacı gelirim. Şay hep takmır olsun, kürtü giymer olsun, olurum ağır. Onun götürmek gerek kıydım. Dincin al, akşam toyuna tayin, görmer olsun sonundan ol. Sağmanca yatıp dur balam. Sana döneyim. Yat balam, yat. Dincin al. Ecemcan, ben doğru etken, men yatayın. Ertirem gelin ağacı, akşam toy. Mehribancan, turguydım mihmanır gelmenke. Mehriban. Mehribancan, turguydım mihmanır gelmenke bir kalıp çöreği turub alam. Mehribancan, turguydım. Qoğurdağın üstüne yumurtka çaktım. Yüreğimde qoğdurar ya, turub alam. Mehriban? Mehribancan. Mehribancan. Vay, sen nemi beyip yatirdin ha? Bu bop yatışını. Mehribancan, turub alam. Mehriban sana diyen turguydım. Mehriban, balam. Mehriban, Mehribancan. Mehribancan. Kıydım. Mehribancan. Mehribancan kıydım. Mehriban sen benimle oyun etken mi kıydım? Mehribancan. Mehriban balam. Men korkuma kıydım. Mehribancan. Balam. Mehribancan. Kıydım. Lok.
Ana, meni yeke taslama bala. Tur. Şun gelmez yeledi. Mehruban balım. Ey dostum, taşımdan goğmay. Ey gül yağını ho, gül yağını. Ey mehruban goğsugen geldi ho, bilýän o goğun yıkıp bolana ho. Doğru aytýan. Boldy ho. Ey Türkmen eşki ýaýmeldim. Yok ho, şuleşim goğul şere. Bol deme. O bu, bol çatrak, bol bolýan. Yıkmanlar ýedi. Vay oğlum, men tegem bola hokmy. Ähli gelnäçi maşyna garaşyp dura, bola dogon, bol çalyp. Vay bilen tegem bolmanlykda, vay dur. Ähli gelnäçi maşyna garaşyp dura. Yezemde boldy, mene boldy alçırat, ýagda boldy. Derre uğratýan, derre bolýan. Derre Ähli maşyna garaşyp dura. Bola, bol çatrak, bola. Kakışlışım odanlar İzmir'de Ecen giydiren o godona ne o godona kenar te. Türkmen köyüne gittim Wah, para dönen way Türkmen köyüne o kenar Allah näme te. Bar te maşina min. Maşina min. Inte ama okma. Yo boldy mam da. Boldy. 2 saat doldu. 2 saat doldu. Boldy. Gaz tukla saçım diye 2 saat eğlenin o fe. Boldy ha, boldy. Ecen mi saat duro? Boldy geydim. Çalt dola. Geydigim bar ya. Tamam o çatrak bolduydu. Şunda girdim. Bak, şunu yazdım. Göz zagan fırın. Şunlara yamana kılı olmay böyle. Boldy mam şu. Boldy. Ha, tarafta. Ne burada? Ay, Boldy. ma ho, boy çatrak. Gelin okyana gelerde mehri Dermanın cana arzulun mehri İzin almana arzulun mehri Çağırıp seni söylesem sözüm Görüp olmay Ay duruverin. Basma signali. Aydın sağlığınızı yatırın. Olmaz size bollu. İşit kıydım gecen Varin sözünü Zorluğun turdula Tursunu bana Taşlap gitme bugün Durmuş toyunu Gel nancın gel yale Tursunu bana Taşlap gitme bugün Durmuş toyunu Gel nancın
Gelyane tursana bana Gelli senin toyuna uğrat yoktum bala qayınıyına uğratmalı bollam bakıyına söyün yıldın geliyor tursana balam uğratmalı bollam bakıyına söyün yıldın geliyor tursana balam yeke kıygım sensin menin geregim tayin edip koydum sayın çöreğim urmasını koydu juvan yüreğim ilnalsın ilyale tursana bala Veli aziminin zarin sedimi kanlı yaştan suvardım men yüzimi bakıyım di balam kara gözini söyün yedin geliyor tursana balam bakıyım di balam kara gözini söyün yedin geliyor tursana balam